Biziň zendigimiz şuny görýäňmi? Seň neneň? Meň nenem. Seň neneň şu? Hop. Sen ne? Şe, Liwan. Men Liwan. Sen Liwan, bu da neneň? Sen näme olamşlaýda? Menmi? Men de şu Nälbeki. Nälbeki. Mejit Nälbeki de diýip bilýäň maňa. Aa, hoş. Neneň Liwan. Gözel janam. Biziň zendigimizde seň näniň näme etýär bilýäňmi? Näme etýär? Gelýär seni şeýle doldurýar, doldurýar, doldurýar. Sen näme etýäň dolaňda? Meň üstüme dökýäň. Meni doldurýaň. Seň näniň gaýnap seni doldurýar, sen-de meni doldurýaň. Seň näniň näme hom? Meň nänemmi? Ýesmar. Näne pahyr. Ah, ýöne nänesin. Gelýä oguljygym köşjek bolup, oglum, oglum, han oglum, oguljygym, oguljygym.